Türkmenistana saýlaw mövsümi dowam edýän Mahaly Magtumul adyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine bilim alýan talip gyýlardan saýlaw çärelerine gatnaşmak üçin milli egneşik satyn almak talap edilýär. Bu aralykda prezident wezipetine dalaşgärleri belli almak işleri dowam edýär. Türkmenistanyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 11 fevralda işden çekilmek niýetini ýangdydan soň ýurtda möhletiniň prezident saýlawlaryny geçirmek kararlaşdyryldy. 12 martda geçiriljek saýlawlara ýurdun iň ýeri ýokary hujaý talip gyýlary çabyt köýnek we bir şäher satyn almaga mejbur etmek bilen taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary Magtumul Uniwersitetine talip gyýlardan saýlawlary bilen baglykda milli egneşik talap edilmeginiň jekme-jekligi barada habar berýärler. Habarçylarymyz bilen atlandyrylmasyzlyk şertine gurrundaş bolan studentler bu talaplaryň öýleri üçin goşmaça çykdyjy bolýanyny aýdýarlar. Talip gyýlaryň sözlerine görä olar 12 martda geçiriljek saýlawlary şeýle-de saýlaw möhütümine geçirilýän duşuşuklara milli egneşikde gatnaşmaly edilýärler. Hususan tölewli görnüşde ýokary bilim alýan talipler goşmaça çykdyjylaryň öýlerine agram talýanyny aýdýarlar. Diýip paýtagtda ýokary bilim alýan bir talip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen töhbetdeşlikde aýtdy. Ol özüniň tölewli bilim alýanyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçymyza görä milli egneşik satyn almaly edilen talipler saýlaw çärelerine gatnaşdyrylyp bolar. Döwlet telewizionyasynda görkezdiler. Talipler çabyt we köýnek satyn almaly. Çabyt aýal gyýlaryň egine geýilýän ýuwkyjyk dowany bolup köplenç toý çärelerine geýilýär. Türkmen medeniýet saýlawlary milli öwüşgün çaýar. Olary milli demokratiýanyň dawralanmagy häsiýetlendirýär. Ýöne saýlaw çäreleri üçin milli egneşik satyn almagy mejbur edilýän ýaş gyýlaryň çykdyjylary barada habar bermeýär. Paýtagtdaky ikinji habarçymyza görä talip gyýlaryň köýnekleriniň ýakan agyşlary 1000 bolmaly. Talap edilýän ýaka 120 manatdan bahalanýar. Häkimetler saýlawlary mejbury çabyt köýnek we ýaka talaplary bilen taýýarlyk görýän mahaly Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary ýokary döwlet wezipetine dalaşgärleri belli almak işlerini dowam etdirýäni aýdýar. İlkinji nowatda häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow 15 fevralda merkez saýlaw topary tarapyndan belli alındy. Munyň ideýany halkara saýlaw synçylaryna görä şu wagt içinde erkin we adalatly saýlaw geçirmedik Türkmenistanyň saýlaw topary ýyly prezidentlik wezipetine dalaşgärleri belli alyp başlady. Merkez saýlaw komitetiniň 21 fevralda çap eden maglumatyna görä raýatlaryň teklipçi toparlar tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Maksat Murat Özgeldiýew we KKL Sari hemde senagatçylar we telekeçiler partiýasy tarapyndan dalaşgärligi hödürlenen Babamrat Meredow ýokary döwlet wezipetine dalaşgär hökmüne belli alındy. 19 fevralda teklipçiler tarapyndan hödürlenen Ferhat Begenjew, Berdimämet Gurbanow hemde Hasazol Agrar partiýasynyň hödürlenen Agajan Bekmuradow dalaşgärligi belli alındy. Munyň bilen şu wagt içinde 7 dalaşgär resmi taýdan belli alındy. Bu aralykda ýurdun daşyna hereket edýän opozisiýa wekilleri we aktivistler öňkü fiýasto geldi. Kärizew DWT topurynyň lideri Murat Gurbanow, aktivistler Nur Muhammed Anaýew we Ahmet Rahmanow hem Türkmenistana geçirilýän saýlawlary öz dalaşgärligini elan etdiler. Finçler Türkmen saýlawlarynyň açyklyk, aýdynlyk, erkinlik we adalatlylyk şertlerini alada bildirýärler we duýdanty elan edilen ýerki prezidentlik saýlawlarynyň Türkmenistana häkimiýeti atadan ogla geçirmek synyşy häsiýetlendirýärler.